Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün bazar günü ayın birinci oktyabr ayın biri biz aktivistler olarak OBS'ler olsun. Nesip olsa erti OBS'nin yığına başlaya 10 yıl devam ediyor. Şu yığınakta esası adam hakları, şu yığınakta esası metbuat azatlığı ve azat hareketleri, adam hakları boyunca şunu ile şu temalar sezdik geçiler. Yine men sizin üyüsünüzü bir rahat çeketmeye 5. yıl 29. sentyabrda protest oldu Berlin'de. Şöyle bizim tarafımızdan biri katlaştı. Yani demokratik opozisiya tarafından. Şu yerde ünferin olsanız teyaciklerin çıkış etti. Teyacikler Rahmonov'u yumurtadırıp Rahmonov'a karşı bir topar hareketler götürdüler. Yine hakiki yani öz näerliklerini bildirdiler. Türkmenistan'ın prezidenti ve Tacikistan prezidenti en esaslı zulüm Merkezi Asya'da. Men näme esaslı zulüm diýen sebäbi şu iki idiotlar öz halkyny genosid edip diňe öz bähwi üçin ýaşap görüşüp ýörenler. Halkdan pullary ogurlap, halkdan haklary ogurlap diňe öz bähwi, öz tokumuň bähwi üçin ýaşap ýörenler. Men ýene bir zada ünsüňizi çeketmeýär. Ünsürin bolsaňyz bizim 2 ýyl prezidentiň biri hälem özüne prezident diýip ýören bir samsyk idiot Gurbanly Berdimuhammedow. Ol şuraya ýygnaklara bar ýa, Merkez Aziýanyň ýol boşçularyny ýygnanlarynda, ýani Amerikada ine serdar bardy, ine Ýewropa barynda ogulna derek özü bar ýa. Näme özü bar ýa. Gelin şu seyretip geçelim, analiz edelim. Gurbanly nähile öz pikirlerini, öz hareketlerini, öz ýani niýetlerini soňuna çelle realizasiýa etbilmedik bir kezzap. Ol pikir edýär, daşdöwürüň ýallaklary bilen pikir edýär. Dünýäde bir belli bir adam bir topar üstünlikler gazanan, bir topar guruluşlar edip adamlary ağlap ýören bir kezzap. Pikir edýär, men bir üýtgeç zat etdim dünýäde, men dünýäni östürdüm, men dünýäde hökman bellenip geçirmeli adam diýip. Muny hiç kim bellenok, muny hemmesi zulm diýip belliýär. Idiot, öz halkyny şul agyr durmuşa elten we oňa garamazdan öz bähwi üçin, öz arkadagy üçin, arkadaş şäherler gurup bir idiot adamy, ýagny idiot adam hökmünde bütün dünýä görkezýär. Vatandaşlar, bir aýtjak zadym, inni bu awry şeýle dökülenden soň, ýani soňky 2,5 ýyl, 3 ýylda indi bir dünýä derejesinde bir awry aljak bolýar-da. Özü döwletleriň ýolbaşçylarynyň arasyna girip Türkmenistanyň adyndan Berline barýar. Berlinde de muňa ex-prezident diýerler. Diplomatik ordan bir maskaraçylyk sebäbi ýolbaşçy, ýani Ýewropaň ýolbaşçy, Ýewropa döwletleriniň iň esasy iqtisady we ekonomik boýunça lokomotivi Germaniýa, federalny kansler, ýani federalny bütün döwletiň kansleri, Germaniýa döwletiniň kansleri Merkez Aziýanyň ýolbaşçylaryny çagyrýar, görüşecek bolup. Indi şu ýere şul adam barýar, sokulmaly ýere, barmaly ýere öz ogulunyň haklaryny ogurlap şu ýere barýar. Bu bir maskaraçylyk. Bizim döwletimiz üçin uly maskaraçylyk. Ol maskaraçylyk diňe Türkmenistanyň içinde däl, Türkmenistanyň daşyna Gurbanly çykarýar. Diplomatik pozor, diplomatik maskaraçylyk. Men näme diýär? Men düşünýän haçanna ogly yaranok, haçanna ogly gidibilenok, haçanna ogly ýani bir başga bir zat bilen meşgulanyp ýani gatywadyk zat iki randevu bir wada gelýän bolsa, onda gitse bolýardy. Ýöne ogly at çapyşga baryp hediledip ýör Türkmenistanyna. Kankasam oňa gidip, oňa derek gidip işlän bolýar. Olum işlän oklay, o ýere baryp maskara adamlar, ýani biznesmenler çagyrýar, gelin Türkmenistana investisiýa ediň. Düşünen ok bu dünýäde maskaradygyny. Düşünen ok bu adam Türkmenistan dünýäde maskara diýär. Türkmenistana ulu kampaniýalar baranna
Olurum maskara bolýany düşünen okşan. Ine men şoň üçin bir şul çykyşymda Gurban Berdimuhammedow bilen hormatlanmayan Türkmenistanyň içinde iň ýigrenleýän idiot. Türkmenistany, Türkmen halkyny maskara etmeni besediňizni. Bollu ho, şul Türkmeniň bütün asylyna, bütün ömrüne maskara bolup biljek adamdan geçip gitdiňiz. Iň maskara adam. Siz özüňize milli lider diýip oğluňyz tarapyndan karar çykardyp, özüňize ýa-ni status kazanjak bolup, şu status bilen, maskara status bilen bütün dünýäge diýeňizde mundan beter Türkmenistan maskara diýeňiz. Besediňizni, utanyňyz ýokmy? Yüzüňiz padoşýaly, hiç rahatdan utanman daşyrda gidip maskara bolup ýörsiňiz. Öňe bular daşyrda gidende gildenip gidýär. Şu gözek ýöne ofisiarny çağırly. Onun maksady näme? Inni halkymda düşündirjek bolýanlar. Şul Amerikan prezidenti we Scholz näme çağırdy bular Merkel ýa-ni banditlaryny, korrupsiýonlarny. Inni bolledyň Putinin aýagyny owşamaň, inni öz başlak bolaýyn, özüňiz hereket ediň, Putin gollagy sanksiýa size de giýer diýip şu mesele boýunça çağırly. Ukrainaň uruşy boýunça çağırly bular. Bul bir ofisiarny ýa-ni bir çağırış, ofisiarny duýduruş. Bu bolsa şu produktdan peýdalanyp özüni reklama etjek bolup barıp şu ýerde biznes östürjek diýä, onu etdirjek bolýa, muny etjek bolýan diýip ýa-ni Türkmenistana daşyrdyň pullaryny getirdip ýene de ogurlap guruşlar etjek bolýar. Diýmek öz bähwidi üçin ýene şol paýeska gidýär, ýa-ni voyaja gidýär. Ine hormatly watandaşlar, siz diýäňiz Türkmenistan ösürlär. Hiç bir perspektiwa ýok şol idiotlar bilen. Ogulun kakaty. Ine men Serdar bilen, Serdar. Royal prezident bolanan mara. Gowus prezident bolmaň. Sebebi halkyň sesini ogurlap geldiňiz, bolýar. Uttuňyz halky diýeli. İkinji, prezident bolup eden zadyňyz ýok. Maskaraçylyk diňe halka garşy görüşýär. Üçüncü, utanaňyz ýokmy? Geroy almany. Ine Mansur men gelip geroy bar Türkmenistanda. Ine şonu geroy ediň. Şol türmede bir kanun basylan soň, şo ýerde bir güne oturan soň şo ýerde adamlar halas edýär. Ine geroy. Siz kim? Maşennik. Siz kim? Korrupsiýoner. Siz kim? Korrupsiýoner, kakaly, korrupsiýoner ataly bir kezzap. Kezzap bolup öz adyňyzy kapalak edip oturýar. Arada ordum ejeňden tokup başladyňyz. Ey, o maskaraçylyk goýunmy? Serdaryň özüne ýülenýän, haklaryny öz kakany iýdirip, bütün dünýäde maskara bolmaň prezidentler çağrına siz baryň. Idiot bolsaňyz, gürläp bilmeseňiz bir ýüz keşfeňiz görkezin şo ýerde. Bolmasa maskara bolýar ýene. Diplomatik pazor bolýar, diplomatik maskaraçylyk bolýar. Indi ejeňiz barada edeň. Öz ejeňizi görkezip, olam hanmyş, sultanmyş, ýörep ýör, ýa-ni ejeňizi ýülenýän. Hormatlanmaýan daýda. Şu kezabyň aýaly bolmak bu maskaraçylyk gurban bolyň. İkinji, ol biheppetçiliň aňyr çägini dişik geçen adam. Görüňiz ýokmy? Bir aýaly Londonda, Türkmenistanyň her vilayetde aýallar çağlar bar. Utanyňyz ýokmy? Orta çykmady. Men utanardym. Türkmen hakyky akylly bolsaňyz utanardyňyz orta çykmady. Şu zatlar ökünmeli. Türkmen gelinler ýaly imsim ýyzy durardyňyz. Binam bolmasaňyz. Çıkıp ýa-ni oglum prezident, ärim milli lider diýip bir hormatlanmadyk zadyň üstüne özüňiz hormatlaýak bolýaňyz. Ola iksan maskara. Deýus. Sizem şoluň biriniň aýal, biriniň ejes bolup orta çykýar. İkizan süpük agarpyny şermende bütün dünýäde maskara şoň ýanky aýaly we ejes diýip öňe çykýar. Utanyň. Siz bir goýuň şu zatlary. Siz bir aýal maşgala şu güne çelli bir öz awraňy saklap geldiňiz. Goýuň çykmagyny. Bize utanç şu zatlar. Düşünün şoňa. Ine şuna iksan ýülleniş etdim. Serdar Berdimuhammedow. Bir adam bolsaňyz öz haklaryňyzy, kakaňyzy gidermäň. Prezident diýmek bir status. Status diýmek kakaň bolsa da, daýyň bolsa da, oğluň bolsa da, ejeň bolsa da öz haklaryny gidermeler ýa jogapkärçilik halkyň önüne. Hakly jogapkärçilik we jogapkärçilik.
İkisi nämeden gok? Öz kahaňyza, haklaryňyzy iýdirýär. Olam bütün dünýäň deýusi baryp şo ýerde maskara bolup gaýdýar. Indi arkadaky zamanyň aktivistlerini aýdýan. Uly formatlanmayan yallaklar, uly formatlayan pul üçin öz watanyny satýanlar. İksan kezawyň iýine düşüp olar övmäň, olar yalap ýörmäň. Ine nesip bolsa 27-nji oktýabrdan başlap Türkmenistanyň içinde miting, protestler, aksiýalar başlar. Biz çalşar Türkmenistany. Näme dersiňiz siz? Köçe çykylmaýarsyňyz. Üstüňizden barmak bilen basıp gülerler adamlar. Utonuňyny bol edin. Türkmenistanyň bütün konstitusiýasyny hak adamyň hakdan bozup beren, hukuk gowramayan organlar aýdýan. MHM teröristler, MVD zombiler. Indi bol edin sizden. Bolly. Köçe çykanyňyzda utonuň adamyň haklaryny ýyp, adamyň pullaryny ýyp, gören adamy saklap, adliýende saklap, şu pul berinçe gynap goýun indi. Ananyň ine biz döwletiň sistemasyny çalşanlar, demokratiýa gelenler, kim bolsa şo bolsun prezident. Şol ardalar düştü, şo prezident we onuň ýa-ni hökümeti hökman şol ardalara seretmeli. Ardalarda siziň atlaryňyz bolsa gidersiňiz, aýaňyz sallap. Kanun esasında. O möhleti yoktur. Yöne, eger de opozisiýany gollasaňyz, halk gollasaňyz, onda sizin günähleriniz geçilýär. Şoň üçin bu tarafa geçin. Hormatly vatandaşlar, men ine şu zatlary size ýetirjek boldum we öz düşünjämi siz bilen paýlaşýan. Şeýle uly üstünlik arzu edýän. Birinji bilen OBS-de bizim görüşimiz başlaýar. Biz görürs, şo ýerde aktivistler bilen duşarys. Bir topar adamlar bilen duşarys. Bir topar ýygnaklar bar. Amerikada da ýygnaklar boldy. Biz vatandaşlarymyz bilen duşdyk, görüşdik. Bir topar vatandaşlarymyz bizem görenok, sirden oğum ünsen berenok. Şol doğalaryň ýerine aňapýar. Men öz ýagdaýymy gowulaşdyryň. Sen gowulaşdyrarsyň bir gysga wagt ýöne. Senin döwletiň katastrofa gitdi. Senin döwletiňi iksan kezap oglak gitdi. Şoň üçin şonu aladym. Watançy bolun, hakyky gраждан bolun Türkmenistanyň. Men şunu isleýän ve hakyky gражданlar Türkmenistanda ýaşasalar, Türkmenistan güýçli eten döwlet bolar. Hiç hili prezident, hiç hili prezidentin oğlu Türkmenistan kaldırtınlar. Dine Türkmenistan'ın gражданları, biznesmenleri, fotoğrafçıları, dayhanları, hükümette işleyen arası adamlar Türkmenistan'da üstürür. Türkmenistan'ın gражданları, cemiyetleri üstürüp, cemiyet kurup, bütün dünyada Türkmenistan'ın kimliğini, halkın ösenliğini görkettiğini şeyle üstü oluyor. Dine şu yol var. Bütün dünyanın teziyoruz şunu söylüyor. Hemen de Tanrı yapmasın bizi seyrediyenizde, idarlayanızda. DVT ağzası bolmanı yadınızdan çıkarmanı. Bizim saatlarımızda yer, şöyle ağza olun. 11 küçük tölögü var. Şu tölögü dine yankı aksiyalara, protestlara, plakatlara, yankı megafonlara, hem şu zatlara gider ve dine görüşe gider. Eğer finans kömürlük bilmetemez, onunla videoları paylaşın, like koyun, komentar yazın. Bize sizin fikirlerinizi katı vacip. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.